Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 20-nji oktýabryň naqtanyna Aşgabatda Türkiýanyň eksport harytlarynyň sergisi geçiriler. Google Hindistanyny telefon öňürür. Beýik Britaniýada ýylyň agajy saýlandy. Hytaýly tälimçiler türkmen türgönlerine tälim berer ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Aşgabatda Türkiýanyň eksport harytlarynyň sergisi geçiriler. 2023-nji ýylyň 19-njy oktýabryna Türkiýe Respublikasynyň Türkmenstan adatynyň daşary we dowluk ýaly ilçesi Jenap Togan Oral bilen Türkmenstanyň Sowda Senagat Edarasynyň başlygy Mergen Gordowyň duşuşy geçirildi. Ilki bilen hormatly ilçi Türkmenstanyň Sowda Senagat Edarasynyň başlygyny möhüm we jogapkärli wezipe bilenme bilen gutlady. Bu barada Sowda Senagat Edarasynyň resmi saýtyna bilen geçilýär. Duşuşda Türkmenstanyň Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky dostlukly türkmen-türk gatnaşyklaryny mundan beýlekde berkitmek, ýygyderli ösdürmek hem-de hil taýdan täze derejelere çykarmak meseleleri aralyk maslahatlaşyldy. Taryhy kökleri asyrlaryň jümmüşinden göz açalýan iki dostlukly ýordun hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan uğurlary barada özara pikir alşyldy. Şeýlekem 2023-nji ýylyň 6-8 dekabr aralygyna Aşgabat şäherine geçiriljek Türkiýe Respublikasynyň eksport harytlarynyň sergisiniň guramaçylyk işleri barada söhbet edildi. Google Hindistana telefon öňürür. Google kompaniýasy Hindistana Pixel kysymly telefonlaryň önümçiligini täzeden başlamagy meýilleşdirýär. Bu Pixel kysymly smartfonlaryň soňky 8-nji seriýasy bolar we ony 2024-nji ýylda bazara çykarmak gödäňde tutulýar. Hindistan Pixel kysymly smartfonlar üçin esasy bazarlaryň biridir. Biz bu ýurdun sarp edijilerini iň gowy programa üçinçiligi ýokary bolan enjamlary hödürlemek maksat edinýär diýip kompaniýasynyň uly vitse-prezidenti Rick Osterloh habar berdi. Ma'lum şeýle elektron tehnologiýasy bazarynyň öňdöwarjylaryna Apple kompaniýasy önümçiligini diversifikasiýalaşdyrmak maksady bilen önümçilik kuwatynyň bir bölegini Hindistana geçirmegi gödäňde tutupdy. 2023-nji ýylyň başynda Alphabet Holding kapitallaşdyrma 56 götürüm artyp 1,77 trillion dollara deň bolupdy. Beýik Britaniýada ýylyň agajy saýlandy. 484 ýaşyna kaştan agajy Beýik Britaniýada ýylyň agajy saýlandy. Bu agaj köp ýyllardan beri Uylsyn, Wrexham şäherine seýilýärdi ösüp otyr. Eger ol agaj şäheriň çydamlygynyň nyşany bolup, onlarça güýçli ab tupanlary üstünden geçirdi. Şeýlekem ol beýik watançylyk urşundan soňra yerli ýaşaýjylaryň seýilýäkdäki agaçlary odun ýerine kesen döwrüne kynçylyklary başdan geçirdi. Kaştan agajynyň beýikligi 24 metr, onuň diametri 6 metr deňdir. Mundan beýlek bu agaj 2024-nji ýylyň Ýewropa agajy beýleşiginde Beýik Britaniýa wekilçilik eder. Wrexham şäheriniň özüm taryhy şäherleriň biridir. Olum 4-nji asyrda döredilip Beýik Britaniýanyň uzak ýyllaryň dowamyna kömür gazalyp alınýan hem-de metal önümçiliginiň merkezi boldy. Beýik Britaniýada agaçlaryň beýleşigi Haýyr Sahabat Edarasy tarapyndan guralyp, Birleşen Padşahlykda tokoýlary goramak maksady bilen geçirilýär. Hytaýly tälimçiler türkmen türgönlerine tälim berer. Hytaý tarapy Türkmenistanyň sport ugly hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmäge de aýratyn ähmiýet berýär. Şundan uralyp, biz ýurdun bedensel sport bardak dowlat konsertiniň ýollaşmasy bilen video gatnaşyk arkaly duşuk geçirip, sport ulgamyna hyzmatdaşlygy ösürmek barada özara düşünmek hakynda hökümetara ähnamany amala aşyrmak mümkinçiliklerini aralyk maslahatlaşdyk. Türkmen kärdeşlerimizden haýyşy boýunça ýakyn geljekde Türkmenistany türgönler taýýarlamak üçin Hytaý tälim iyi vermegem gözeňde tutýar diýip Hytaý Halk Respublikasynyň sport boýunça baş buýrasynyň direktory Gawo Chjidan bellek geçdi. Türkmenistan gazetiniň habar bermegine görä Hytaýyň sport boýunça baş direktory Aziýa iklimining sport jemgyýetçiliginiň ýakyndan gollamagyna goloýdy Guangzhou şäherine Aziýa oýunlary üstünlikli geçirilendigini. Munyň özü hasap boýunça Hytaýda geçirilen Aziýadalaryň 3-njisi bolup, türgönleri öz okuyup başarnyklaryny görkezmek, Aziýa ýurtlarynyň halklarynyň arasyny dostluk hassa berkitmek üçin netijeli meýdança öwrülendigini bellidi. Bu iri sport bayramçylygyna 88 adamdan ibaret olan Türkmenistanyň milli ýygynysynyň gatnaşmagy biz öwrenbegenler. Şunda türkmen türgönleriniň düzde sport görüşi boýunça görkezen ajaýyp netijeleri aýratyn öz çekilmäge münasipdir. Şunukdaý nazardan Hytaý tarapynyň sport ulgamyna gol çekilen hökümetara resmi namany bilelikde durumça geçirmek, sportyň ödürli görnüşlerini ösdürmek, Aziýa ikliminde we halkara giňişlikde sport hereketini ýaýbanlandyrmak babaty türkmen tarapynyň wekilleri bilen ýygyderli dialog gollamaga taýýardygyn tasdiklaýar diýip Hytaýyň ygtyýarly wekili aýtdy.
Ine mehriban müştaqlar ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şuun kısanyna fetrmeslen habarlarımız şolordan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan we täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatan.turkmenistan.com saytymyzda izarlamagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimizden innik sanyna görşýänçek hoşda bolun.